Ýollaryň sentýabr aýynda açylyp başlajagyny, dürli propaganda ýollary bilen awgust aýynda Istanbul howa mendiline çykan çakmyşyklarda halka köşeşdirji hökmünde getirilipdi. Hatta Türk howa ýollary hem hepdede iki sapar uçuş amala aşyrmakçydy. Emma amala aşyrmady. Bugünkü gün ýene-de halk bu zatlaryň ýalan bolandygyna şaýat boldy. Öýlerine dolanyp bilmän howa mendiline giýjegini bilet ýygyna ylgaýan watandaşlaryň sany ýene-de artyp başlady. Watandaşlar köşeşdirmek üçin adyňyzy konsulluga ýa-da ilçihana ýazdyrsaňyz, size nowbat ýetýär diýip güýmemek siýasaty entägem dowam edýär. Ady çykan adamlary bilet almak üçin daňdan saat 4-de howa mendiline çagyrýarlar we bileti aýratyn uzak bir ýerde satýarlar. Öňki ýerde bilet satmaga gorkýan wezipelileriň halkyn gazabyndan gaçmak üçin täze görnüşdäki oýunlary diýip adamlar aýdýar. Biziň eşlegimize bakın. Orsun itine bakın ine orsun itine. Dine bizim kassamızda var şu domuzun suratı. Bu bolýan zatlara gaharlanan halk gaharyny Serdar Berdimuhammedowdan çykardylar. İçi boşaldylan öňkü bilet satylýan otogyň içinde asylgy duran portretine bu bir it, hatta Putiniň iti diýip seslendiler. Halk ýoluň ýapyklygynda Putiniň eli hem bar diýen düşünjäni paýlaşyp başlady. Bu pikiriň arkasyndaky sebäp bolsa, öňki postsovet döwletleriň içinde ýekeje we paly diňe Türkmenistanyň bikanun hökümeti galandygy halky şol şekilde pikirlenmäge itýän bolup biler.